İstanbul'da adam hukuklaryny goraja türkmen we türk aktivistleri Türkmenistana degişli adam hukuklary problemalaryny aralyp maslahat etdiler. Adam hukuklaryny goraja Türkmen Helsinki fondunyň goldawy bilen türkmen aktivistleri tarapyndan taýýarlanan we Türkmenistanda adam hukuklarynyň 30 ýyldaky ýagdaýyna edilen 1 aprelde İstanbul'da geçirilen seminarda hödürlendi. Türkmenistan 30 ýyllyk garaşsyzlyk atletiniň tanıştyrış dawratyny Halkara Adalet platformasyndan Adem Çevik açypdyr. Türkmen Helsinki fondunyň habaryna görä adam hukuklary boýunça türk aktivisti Türkmenistanyň dünýäniň iň repressiw we izolerlenen ýurtlaryndan biridigini belep köp ýaşaýjynyň öňküýäli garyplyk çäginden aşakda ýaşaýanlygyny, möhüm kanuny sosial hem beýleki meseleleriň çözülmän galýanlygyny belepdir. İnsan hukuklaryny goraja halkara jemgyýetçiliginiň medeniýetiň öňsüni çekmek we Türkmenistanda raýat jemgyýetine edilen basyşy duruzmak üçin bilelikde işlemäge çağırş edipdir. Türkmen Helsinki fondu köpçüligi hödürlenen Synyň ýaş türkmen aktivistleriniň geçen ýyl döreden hak hukuga dayanç atly toporunyň taýýarlandygyny habar berýär. Bu toporuň agdasy türkmen aktivisti Nursultan Taganowa seminarda çykyş edip Türkmenistanda adam hukuklarynyň bozulmagyna degişli ýagdaýlar we türkmen raýatlarynyň Türkiýede ýüzbeýüz bolýan kynçylyklary barada gurrun berdi. 30 ýylyň içindäki adam hukuklarynyň bozulmagy bilen baglanýşykla meseleler üns berildi. Hem häzirki ýagdaýda Türkiýanyň içindäki türkmenleriň ýagdaýy barada aýdyp geçildi. Ne pasportlar täzelep bilmänligi sebäpli berde näçe vatandaşymız ne pasportlary ýok adamlar ýaşamak üçin, işlemek üçin ruhsat alyp bilenok. Diýip Nursultan Taganowa azatlyga gurrun berdi. Taganowa dokumentlaryň bolmazlygynyň türkmen raýatlaryny zerur lukmançylyk kömegini almaktan mahrum edýänligini we munyň köplenç türkmen raýatlarynyň arasynda ýokary ölüme sebäp bolýanlygyny belliýär. Onuň sözlerine görä bu häzir Türkmenistanyň raýatlary üçin agyr meseleleriň biri bolup durýar. Bir septem içinde yine bize 2-3 ýerden can geldi. Bizim liçeýne keserhanadan bejergi almamız için pulumuz yok, pul soraly diýen adamlar bar. Şu sebäpler nerden çykýar? Pasportlary ýok adamlar. Diýip Nursultan Taganowa aýtdy. Onuň sözlerine görä türkmen raýatlary dokumentsiz köp sanly hukukdan mahrum bolýarlar. Şol sanda pensiýa alyp bilmeýärler we iş ýerlerinde şirket alan halatynda goruksyz galýarlar. Türkiýe onlar çylbäri türkmen migrantlarynyň barýan esasy ýurdu bolýar. Sebäbi türkmenlere bu ýurda gelmek üçin wiza talap edilmeýär. Türkmenistanda uzaga çeken ykdysady kynçylyklar, ýokary işsizlik we durmuş derejesiniň petelmegi sebäpli ýüzlerçe müň türkmen raýaty soňky ýyllarda beýleki ýurtlara işlemek üçin gitmäge mejbur boldy. Türkiýe häkimetläriniň resmi maglumatlaryna görä Türkiýede birnäçe ýüz müň türkmen raýaty bar. Türkmenistan migrasiýanyň möçberi barada maglumat çap etmeýär. Garaşsyz çeşmelere görä türkmenleriň hakyky sany birnäçe köp bolup, köpüsi Türkmenistanyň daşynda çalyşyp bolmaýan dokumentler sebäpli bir kanun galýarlar. Şeýle-de Nursultan Taganowa Türkmenistan bilen howa aragatnaşygynyň bozulmagy meselesiniň türkmen raýatlary üçin köp kynçylyklary we pätkelçilikleri döredýänligini belledi. Öz çäginde koronawirusyň bardygyny ikrar etmedik Türkmenistan pandemiýa sebäpli 2020-nji ýylyň mart aýynda toktadylan adaty uçar gatnawyny dikeltmedi. Şol sebäpli global ykdysady krizisyň netijeleri bilen ýüzbeýüz bolan ýurdun müňlerçe raýaty watanyna gaýdyp bilmän daşary ýurtlarda çykgynsyz ýagdaýda galdy. Adam hukuklaryny goraýjylar türkmen we türk raýat jemgyýetçiliginiň wekilleriniň arasyndaky gepleşikleriň şeýle hem köpçülik bilen habar beriş serýişleriniň gatnaşmagynyň türkmen raýatlarynyň meselelerine üns artdyrmak üçin möhümdigini bellediler. Olar halkara guramaların Türkmenistan'a üns vermeyene çağrış ettiler. Olaryň köpsünün habary ýoklugyny, biz barıp kömek soran ýagdaýymyzda kömek etjek bolup elinden geleni edip oturýarlar. Soňky bolan konferensiýada şolaň hemmesi adam hukuklaryny goraýan guramalar bizim sesimizi eşitdirmek üçin ýa konferensiýany organizasiýa etdiler. Diýip Nursultan Taganowa aýtdy. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy 9 sany türk jemgyýetçilik guramasynyň wekilleriniň we medeniýet işgärleriniň gatnaşan bu seminaryň Türkiýeli hem Türkmenistanly adam hukuklaryny goraýjylaryň hem aktivistleriň arasyndaky hyzmatdaşlygy ösdürmegiň ädimlerinden biridigine ynanýar. Guramanyň habaryna görä prezentasiýanyň dowamında beýleki türkmenler we türk aktivistleri hem çykyş edipdir. Türkmenleriň edilen ýagdaýyny görýäris, muny ätkermezlik edip bolmaz, dogunlarymyzyň türkmenleriň hukuklaryny bozmagy besetmeli diýip Türkmen Helsinki fondy aklawçy Ömer Yüzguli çetirleýär.
Türkmen Helsinki fondunun habaryna görä käbir gatnaşyjylar Türkmenistanda 10-njy martda geçirilen prezident saýlawlaryna soň resmi Aşgabatyň hereketlerinde haýta-da bolsa bir ütköşüklige umyt baglapdyr. 30 ýyl bäri Türkmenistanda başgaça pikirler berk batylýar, gararsyz syýasy we jemgyýetçilik guramalary gadagan edilýär we medeniýet azatlygy bozulýar. Türkmenistanyň raýatlary içeride we daşarda islendik tanqid ýa-da açyk nägilelik bildirmek üçin iýdarlanýar. Türkmenistanyň raýatlary içeride we daşarda Türkmen hökümetiniň adyna islendik tanqid ýa-da açyk nägilelik bildirmek üçin iýdarlanýar. Türkmenistanyň hökümeti milli kanunçylygyny, halkara adam hukuklary standartlaryna laýyk etmek üçin iş geçirýänligini aýdýarlar. Öz gezeginde adam hukuklaryny goraýjylar bu urdan Türkmen häkimetleri tarapyndan takyk çäreleriň görülmeýändigini belleýärler.